Leva aparatyny yerli aragatnaş karhanasynyň internet hyzmatlarynyň peýdalanýan birnäçe ýaşaýjy internet üpçünçiliginiň durnukda saklanylmagyndan, onuň tüýliginiň beýgeldilip peseldilmeginden şikayet edýär. Ýaňy bir kupon hyzmatlaryny ornaşdyrdym diýip begenipdim welin birnäçe ay bäri durnukly işlän internetiň tüýligi birden yaramazlaşdy. Providery jaň etdim. Usu iýerjek diýdiler. Ýöne gelmedi. Diýip çärji ötrawnyň ýaşaýjy saýdýar. Azatlyk radiosy vilayatda gpon hyzmatlarynyň ornaşdyrylmagy barada birnäçe gezek habar berdi. Hünärmenler gpon tehnologiýasyny optik filmli kabellerden peýdalanylýandygyny, şeýlelikde olaryň geçirjiliginiň ýokarlandyrylýanyny aýdýarlar. Hökümetçi neçiler gpon tehnologiýasy arkaly yerli ýaşaýjylaryň ýokary hile aragatnaşyk ulgamlaryny üpçün edilýändigini, optik filmli aragatnaşyk ulgamlarynyň üstü bilen telefon, internet we telewizioniýa hyzmatlarynyň bir wagtyň özüne el ýeterli edilýändigini aýdýarlar. Gpon tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy bilen mundan belek bu hyzmatlaryň her haýty üçin aýry-aýry ulgamlary çekmek zerurlygy aradan aýrylýar diýip Leva aparatyna hökümetçi habarlary bilen tanylýan Ceyhun.net News ýazýar. Hünärmenlere görä bu tehnologiýalar 2,5 gigabit sekunda çenetilikde internet üpçünçiligini ýoly goýmaga mümkinçilik berýär. Ýöne Türkmen Telekom aragatnaşyk karhanasy maksimum 6 megabit sekunda çenetilikde internet hödürläp berýär. Gpon tehnologiýasyna fiber optik filmli kabeller ulanyp internet, ses we video hyzmatlarynyň ýokary tüýlükde ulanujylara ýetirilmegi üpçün edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary günneger sebäpde bu tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy boýunça alınıp barýan işler barada esasan 3 ay içinde mundan habar berip başladylar. Türkmenawa şäheriniň birnäçe ýaşaýjysyny noýabr aýynda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetleşikde bu ulgamlaryň ornaşdyrylmagyndan soňra öýlere çekilen internetiň tüýliginiň ymykly ýokarlanýanyny aýtdylar. Ýöne muňa garamadan ýurdun çägine çäklendirilýän onlaýn maglumat çeşmeleriniň heni we petegasyna saklanylmagyny şikayet etdiler. Täze tehnologiýalar ýanwaryň başlaryna ýene bir gezek üns merkezine düşdi. Şonu Türkmenawa şäheriniň birnäçe etrapçatynyň ýaşaýjylary öz ýaşaýan sebäplerini yerli aragatnaşyk karhanasynyň bu ulgamlary ornaşdyrmakdan ýüze wurýanyny aýtdylar. Bu tehnologiýalar boýunça gelip goşan soňky maglumatlar şäher ýaşaýjylary gpon tehnologiýalary ornaşdyrylan hojurluklarda hem internet üpçünçiliginiň kadasyly galýanyny, internet tüýliginiň bir peselip bir beýgelýänyni aýdýarlar. Men para berip ýadadım. Internetiň tüýligi peselenden soňra arş şikayet bildirmeň deregine aragatnaşyk karhanasynyň edara binasyna baryp dawa etdim. Şondan soňra internetiň tüýligi gowulandy. Diýip Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşykda aýtdy. Habarçymyz bilen aýry-aýry söhbetler bolan çärji ötrawnyň ýaşaýjysy bolsa, gpon tehnologiýalary ornaşdyrylandan soňra hojulukda internet üpçünçiliginiň durnukly saklananyny, ýöne soňky wagtlarda bu ýagdaýyň yaramazlaşanyny aýdýar. Usta gelmedi welin internet üpçünçisiniň edara binasynda işleýän bir tanşym bardy. Olar $450 para soradylar. Şondan soňra internetimiň tüýligi gowulandy. Diýip çärjewli ýaşaýjy aýdýar. Yerli ýaşaýjylaryň birnäçe taragatnaşyk karhanasynyň işgärleriniň üýelleriniň para almak üçin internet taragatnaşygynyň tüýdigini ýürütläp haýyrladýanyklaryny aýdýar. Azatlyk radiosynyň maglumatlary boýunça Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasynyň yerli idarasynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Bu aralykda mobil internetiň tüýliginiň yaramaz galmagy hem yerli ýaşaýjylarda nägilelik töredýär. IMO sosial ulgamyny paýlaşylan bir şikayetde bir ulanjy Leva aparatyna mobil aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän internet hyzmatlarynyň tüýliginiň yaramazlaşmagyndan şikayet edýär. Hormatly Altınasary, internet Leva vilayatynda haçany çenli yaramaz işler. Biz näme sebäpden beýle internete ýokarlandyrylan tölew töleýäris diýip ulanjy kinaýaly sorag berýär. Bu ýagdaý boýunça mobil aragatnaşyk karhanasynyň tesbir almak finansyjymyz netije bermeýär. Türkmenawa şäheriniň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşyk bolan IT hünärmeni soňky 2-3 gün bäri internet tüýliginiň peselmegi sebäpli kompýuterlere ýüklenen antivirus programmalaryny hem täzeräp bolmaýanyny, dürli hile onlaýn oýunlaryň bolsa serwerleriniň ýapylýanyny aýtdy. Steam ulgamyndaky käbir oýunlaryň serwerleri düýbünden işlemegi besetdi. PUBG we Fortnite ýaly oýunlaryň serwerleri hem towtoýary, antiviruslary hem abnawit edip bolanok. Bu ýagdaý biziň gazanjymyza ziýan ýetirýär. Diýip telefon usta aýtdy. Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine -2 gradusa çenli aşaklayan şu günlerde şäheriň köp etrapçasynda ilatyň ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Ýaşaýjylar talaba laýyk ýylanmaýan otoglarda çyýgyllygyň artýandygyny, diwarlarda gara heňiň döreýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Paýtagtyň ýaşaýyş şaýlarynyň ýyladyş ulgamy gyş faslyna öýleriň içini talaba laýyk ýyllyk bilen üpçün edip bilmeýär. Esasan hem parahat ýedi etrapçasynyň ýaşaýyş toplumyny
jaýlara berilýän ýyllygyň gyzygyny 7-8 gradusdan geçmeýär. Dip aşavatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesi jaýlaryň otoglaryndaky ýyladyş gapyrgalaryny eliň tersi bilen barlanyňda ýyllylygyň sähel duýulýandygyny hem belleýär. Talaba laýyk ýylanmaýan jaýlarda adamyň deminiň buğurmagy çygylygy artdyryp, otoglaryň diwarlarynda gara heňiň döremegine getirýär. Heň gün saýyn hasta köpelýär. Adamlar elektrik peçler bilen jaýlaryny ýyladyp, çygylygy azaltmaga çalyşýarlar diýip başga bir paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylar özleriniň Aşgabat ýyllyk trestiniň başlygyna ýyladyş ulgamlarynda gyzgynlygy ýokarlandyrmak barada ýazýan arzalarynyň netije bermeýändigini hem belleýärler. Trestin hünärmenleri ýaşaýjylara dilden berýän maglumatynda ýyladyş ulgamlarynda gyzgynlygyň ýokarlandyrylmazlygynyň sebäbini döwlet tarapyndan ýeterlik möçörde gaz ýanyjynyň berilmezligi bilen düşündirýärler. Her bir ýyladyş kotelnisiniň ýagny ýyladyş suw gazanynyň her aýda sarp etmeli gaz ýanyjynyň muktary döwlet tarapyndan kesitlenendir. Şol sebäpli kotelniniň baş inženeriniň görkezmesi esasynda az muktarda gaz ýakylyp jaýlara berilýän gyzgynlyk ören pes derecede saklanýar we bu bolsa öýleriň içiniň sowuk bolmagyna getirýär diýip ýaşaýjy Trestin hünärmenleriniň biriniň aýdan sözlerini titirledi. Onuň tasdiklamagyna görä hünärmenler kesitlenen çäkdäki kub metr gazdan artyk sarp eden ýyladyş suw gazanlarynyň işärlerine jerimäniň göz öňünde tutulandygyny hem belleýärler. Ýaşaýjylar hökümet Türkmenistanyň ýylatyna tebii gazy hem ırwa görmeýär. Halka bereninden daşary ýurtlara Hataýy eksport edip gyzyl pul gazananyny ileri tutýar diýip prezidentden we hökümet emellarlaryndan nägile bolýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat şäher häkimliginiň Jemaat hojalygy müdirliginiň düzümindäki Aşgabat ýyllyk trestinden tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň 7 fevralda geçirilen mejlisinde 2024-nji ýylda ýurtda 77 milyard 623,1 milyon kub metr tebii gazyň çykarlandygy ma'lum edildi. Ýurdun ykdysadyetiniň puwdaklarynda 2024-nji ýylda alınıp barlan işleriň jemleri jemlenilen mejlisde statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Döwletgeldi Aman Muhammedow geçen ýylda 8 milyon 279,7 ming tonna newitin çykarlandygyny hem aýtdy. Ýöne ol bulardan näçe göterümniň eksport edilendigi we näçesiniň içerki sarp edijilere goý berilendigi barada anyk maglumat bermedi. Şol bir wagtda döwlet baş tutany Serdar Berdimuhammedow 2024-nji ýylda ýurtda öndürilen önümleriň eksport edilen möçörüniň 12 milyard Amerikan dollarynyň gowrak bolandygyny aýtdy. Özüniň tebii gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan we Hitaýa her ýylda 30 milyard kub metrden gowrak gaz eksport edýän Türkmenistanda ilat yaramaz gaz üpçünçiligi şol sanda ýyladyş ulamlarynyň kadaly işlemezligi bilen ýyllar boýu ýüzbeýiz bolýar. Mary şäherinde polisiýa işgärleri ýöriti geçirgelerden geçmeýän adamlary taklaýar. Adatlyň Mardak habarçatynyň maglumatyna görä polisiýa işgärleri düzgüni bozanlary tutmak işini ýaşaryn, ýagny bukuda gizlenip amal aşyrýar. Marda şu günler köçelerde yol hereketiniň düzgünlerini bozan piyadalaryň arasynda garra adamlar we owy ýaşaýjylary köp bolýar diýip Mardaky çeşmeler gurrun berdi. Häzir köp adam ýürüýte geçilgeden geçýär, emma etraplardan gelýän adamlar onu bilmeýär. Hasam garra adamlar olaryň gözi zorduny görýär. Piyadalar üçin ýürüýte geçilgeler renklenmeýär diýip çeşmelerin biri gurrun berdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan marly ýaşaýjylar düzgüniň bir jaý edilmeginiň zerurlygy bilen doly ulaşýanlygyny, emma polisiýa işgärleriniň nägilelik töredýän hereketiniň olaryň görünmez ýaly ýerlerde bukulup adamlary tutmagy, tynanşmagy we para soramagy bilen baglydygyny öňe sürýärler. Polisiýa şäherde adamlaryň çykaýjak ýerlerinde öz hususy awtologunda bukulup oturup, ýöriti piyadalar üçin geçilgeden geçmedik adamlary taklaýar we polisiýa edarasyna ekidip jerime ýazýar diýip
dip çeşmelerin biri 10 fevralda habar verdi. Mari şäherinde esasan hem merkezi köçelerde piyadalar çiğin yörüýte geçirgelerin ençemeti var. Emma käbir yerlerde geçirgelerin asla ýokdugyny beýleki yerlerde bar hem bolsa beldiklerin könölşüp öçüp gidenligini ýaşaýjylar bellärler. Adamın gözü gowy görýän hem bolsa zordan peşihotmay diýip synlamaly bolýar. Köplenç zebra çyzygy asla görünmän soň adamlar ýoluň gyrasynda duran peşihot znagyň golaýyna baryp ýolu kesýärler. Emma şonda da polisiýa işgärleri sen aňyrrakdan ýa-da bärrakdan geçdiň diýip saklaýar. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Yeni bir ýaşaýjy polisiýa işgärleriniň şuňlar düzgün bodonlary tutmak işine ören aktiv girişenligini bellär. Polisiýa işgärleri ýörüýte geçilgeden geçmediň diýip edil agyr jinaýatçyny saklan ýaly adamlaryň üstüne ylgyarlar. Düzgün bodony saklamakçy bolup ýoluň aňry tarapyna ylgap barýan polisiýa işgärlerini görse bolýar, olaryň özleri hem ýörüýte geçilgeden geçmeýärler diýip Mariniň ýaşaýjy saýdar. Mardaky çeşmeler polisiýanyň eline düşýän düzgün boducularyň arasynda garryja adamlaryň ýagdaýynyň has gözgüýnidigini bellärler. Hasam garryja adamlar köp saklanýar, sebäbi ýaşlar indi geçelgelerden geçýär. Garryja adamlar aýda ýylda bir gezek daşar çykýar. Pensiýa ýaşyndaky adam geçelge bolmadyk ýerden köçeden geçende onuň ýzynden 3 sany polisiýa işgäriniň köçäniň geçelgesiz ýerinden ylgap, onu saklandygyny we ýzyny alyp gelendigini gördüm. Pensioner ogullar biz bilen işiňiz bolmasyn. Onsudan pensiýamyz az diýse de polisiýa işgärleri 20 manat para soraýarlar. Bolmasa polisiýa bölümine ekitjek diýerler. Dip marly ýaşaýjy öz görünlerini suratlandyrdy we şeýle ýagdaýa duş gelen adamlaryň arasynda goşulşyp garryja adamlara degmäň diýenleriň hem duş gelýänligini aýdýar. Ýa-ni ýakynda polisiýa tarapyndan saklanan marly pensionerler öýlerini terek terk edýänligini we köplenç pensiýasyny naklaşdyrmak ýa-da dokument işini sazlamak üçin mejbury çykýanlygyny gurrun berdiler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan polisiýa işgäriniň sözlerine görä işgärler gündelik planyny dolmaga borçly edilýär. Şu sebäpden olar düzgüni bodan raýatlary gözläp tapmaly bolýar. Bize her gün 7-8 adam saklap jerime ýazmak tawsyrlýar. Bolmasa işi oňurmadyň diýip çet ýerlere iş saparyna uğradýarlar. Dip Mari şäheriniň polisiýa işgäri aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtda we vilayatlarda polisiýa işgärleriniň düzgüni bodan hem bozmadyk sürüjüleri hem de piýadalary saklap dürli bahanalar bilen jerime ýazmagy we para soramagy bilen bagly ýagdaýlaryň ençemeti barada habar beripdi.